Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi şol dün gece eden men çykyşymy aşagyny ýazylan kommentlaryň ikisi bilen dowam etdirmekçi. Şolaryň birinjisi illeşime Batyr Rahim ýazypdyr. Halmuradaga sen öňkü heňamyňa tutup çykyş edip başladyň. Indi lakky gurrunlardan peýda ýok. Bir peýdaly iş edeliň şol hökümete garşy bir işe başlamaly ýazypdyr da. Bolar enim eger men lakky diýip sen hasap edýän bolsaň, bor ýöne iş edilmeli, o edilbe motor, ene şol işiň bir çeti düýün başlandy. Bilmeýän bolsaň belik goý, ene watandaşlarymyz size de şunu ýetirýär. Ýanky Amerikada biziň olya çarywynyň ýolbaşçylygyny beýleki Türkmenistanly watandaşlarymyz birigip şo halkara guramalara ýetirmek üçin bir petisiýa başladylar. Petisiýa kime ýüzlenen? Ilkinji nowatda niýetlenen, diýmek şol ýüzlenmede ilkinji şol petisiýa Birleşen Milletler Guramasynyň baş kabulgahyna soňra Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky bölümine soňra Birleşen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyňky ilçihanasyny soňra halkara hukuk goraýjy guramalardan ýa-ni Amnesty International, Human Rights Watch guramalarını, ýene-de bir näçe guramalar olan şol Amerikan bölümlerini şol petisiýa uğradyljak. Şol petisiýa düýün başlandy. Şu sagada çelli. Şol petisiýa gol çekerleriň sany 28 adam. Ene ol petisiýa ýa-ni Change.org sahypasyna dur, şoňa girsen görner. Men onu häzir şol çykyşymdan soň goýan şol kommentlaryň ýazylýan ýerine şonu görüp girip bilersiňiz. Ol şo taýda nähil tertipde ýazylýar bilmeýän bolsaň birinji sahypada gelýär adyňyz, familiýaňyz, e-mail adresiňiz. Eger bir döwletde ýaşaýan bolsaňyz öz adyňyz, familiýaňyz gorkpan goýup biljek bolsaňyz öz adyňyz, familiýaňyz ýazýaňyz. Ýok bolmasa başga bir adamyň adyny, familiýaňyz ýazyň. Tapawdy ýok. E-mail adresem şoň ýaly özüňizinkini berjek bolsaňyz öz e-mail adresiňizi ýazyň. Ýok bolmasa gapdalyndan ýene bir e-mail adres dörediň-de şo tap goýun. O taýda kimin ady ya e-mail diýip soralanakda bir adam hasap alynýar. Ine men şu petisiýa gol çekýän. Borluk oturdy. Onuň şo bilenem gidýär. Onsoň şu birinjini doldurup, ýa-ni sahypany doldurýandan soň ýene gol çekýän ýere basýaň. İkinji sahypa gelýär. İkinji sahypada şol $8 tölemeli diýilen bir zat barda. Ondan şonyny böküp geçýän gerekken pul tölemek size näme gerek? Öne şol taýda ikinji nokat badyr ýa harp badyr, ýa-ni şeýir diýip ýazylyp, şoňa bassaňyz, diýmek siz eýer oňa tölegi geçen hakda ýa siziň ýazan ýemäňiz kabul edildi petisiýaňyz. Şeýir diýmegem soň şunu paýlaşmak diýmek. Şo şeýiri basaňyzdan soň 5-6 sany ýeme gelýär internet ulgamy. O taýda Facebook'um bar, o taýda adyny zatlaryňyz bar, seredin görün, siz şolaň içinde bar bolsaňyz, şolaň birine basýaňyz bol, ondan gidip şol ulgamlarda ýaýraýar, ýa ýollaşlaryňyzda paýlaşyp bilýäň. Düşnükle duaýdyp bildimmi? Batyr Rahim. Şoň üçin özüňem watandaşym, ýollaşlaryňam girin de şo taýda gol çekin. Watandaşlarymyz size de hemmäňize degişli şo ýerde petisiýa ýa-ni Süleyman Neresan şoň garşysyna edilen zulum, şonuň acı ölümü bilen baglanyşyk petisiýa, onu bütün dünýä bilmeli. Ine edilýän iş şol, sizde kynçylyk ýok, alyp şol petisiýany doldurup uğratmak edil bir minutyň işi. Gaýrat ediň de uğradyň.
Yok şol şotadım. Birinji sahypada ýenem barda öz adyňyz görkezilmeli, görkezilmeli dälmi diýilen ýerde şular ýazjak gemme ýa-ni galyçka goýulanna. Şonu bassaňyz, aýyrsaňyz diýmek size ýa görünmeli däl bolup çykýanyz. Me dopustim adam giýdemejek bolýan göni goýýar şol görnüp durdy. Size iki türlü mümkinçilik bar. Adyňyz giýdiň saklanmak ýa-da aýan etmek. E-mail adres özüňiň bolup bilýär. Ya başga täze e-mail açyp bilýär. Öz adyňyz özüň mümkin goýup bilýär familiýaňyz bilen ýa-da başga e-mail at ýazýar. İkinji sahypasyny şol $8 tölemeli diýen ýerine şonu kres goýmak geçip gidýäňiz, onuň şer diýene bassaňyz soň bir topar internet ulgamyşka şolaň içinde özüňize gereňi saýlap alarsyňyz. Şo taýdan öz ýoldaşlaryňyzy kim bilen paýlaşjak bolsaňyz, ýa-ni petisiýa paýlaşýaňyz da aňyrlygyny. Ine gayret edin vatandaşlar. Ine ören wajib aksiýa. Ine öyle çarymly düýün başlady şu ýemän aksiýany öz ýoldaşlary bilen Amerikada. Öýde çykyş edip bilen akan birinciden işkan, ikinciden şol açlyk çekip oturan denanlykan bizim azar beresimiz gelene şol taýýarlygy bar, şol Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne gitmeli. Bulan yglan edeni ýadyňyzda bolsa, öňümizdäki 5-nji gün, ine 19 fevralda saat 12-de New Yorkyň wagty bilen şo Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne ýa-ni şol protest aksiýasy geçiriljek. Süleyman Nerese bagyşlan. Kim gatnaşjak bolsa, barjak bolsa, aýdyň maňa jaň edin ýa öyle şaryna jaň edin, sebäp otak adam sanyna görä plakatym alyp baryljak ýa baýdaklar öwseredin özüňiz. Häzir ýagdaýyňyz bar, mümkinçiligiňiz bar watandaşlar. Ine bu mesele. Ondan ikinji ýene bir illeşimiz ýazypdyr, Hazarow diýip, gatlyk teklip edipdir. Şo ýeme bizde harmyrazda şu Olimpiada komitetine ýazmaly, şu Türkmenistanyň Olimpiya oýunlary ýarışlary geçirilmeli üçin. Sport ýarışlary hemme dörlü görnüşi gadagan etmeli. Şol Süleyman Nereseň janyna kasdedilen üçin. Gatlyk teklip ine otagam ýazyp uğratmaly. Men öyle çarymdan haýyş ederim. Şu petisiýa arasyna şol Olimpiya komitetinden boşulsa ören jaýdar bolardy. Ya gerek bolsa aýratyn ýazyp uğradaly. Olimpiya komitetleri bar bütün dünýäde. Oý bilseler Türkmenistanyň näme bolup geçýän. Uğratmasalar öz sportsmenlerini şotar. Ine gatlyk ýerlikli teklip sawol hazır watandaşymyz ýene de başga da edilen teklipler var. Olaryň üstünde işläp otur. Eger şolary dogry dürüst jogap tapsak ýa netije çykarsak hökmen aýdarsam, siz pikir etmeň, ol siz ýazaňyz okulanak diýip wagt tapylygyndan okulýa watandaşlar. Ýani iş gatkan soňky günler hiç de ýetişip bolanok. Jan edip durlar her 2 minutdan telefon gelip dur. Ondan ýurdun içi var, ýurdun daşy var. Ene şoň üçin bir ýagdaýlarym bolupdy. Ine menden kan soradylar da ýa sorapdylar soňky 4-5 gynyň içinde. O harmyrada şol ýanky Süleyman Nereseň ejesiniň ýa-kakasynyň telefonlaryny beräýseňiz. Watandaşlar, olaň ikisiniň hem telefony mende bar. Men şonu saparagy da bilen çykyş edem dedi aýtdym. Ýöne ol telefonlary şol adamlaryň özünden ursat bolmazdan men hiç kime bermäge hakym ýok. Ol bir. İkinciden şol telefonu bilýän adamlar ak güreginden öz gynanjyny bildirjekdi. Ol adamlar alyp betişjekmi oturup galy. Hökümet gahar edip o telefonlar kesmezmi? Ine şu hukukçuluk meselelerini, şu gorug meselesini göz öňünde tutup men şonu gerek dälmi diýip hasap edýär. Ýöne özleri öýleri bilen gürleşärin elbetde. Onu men sorak görün, eger ursat aradylyk berseler men ejesiniň hem kakasynyň hem telefonu men onu özümkide açyk gemede goýarym, siz görüp jaň edip bilersiňiz. Maňa gatykän adam jaň edýär bizine harmyrada kömek etjek, maddi kömek, material kömek, gollaw berjek diýip. Edin adamlar, başarsanız ýoruny tapyň, uğruny tapyň, hana obasy belli, rayony belli ýaşaýan ýer ýa-ni etrapy, familiýalary bar. Gürleşiň, nädip edip bilýän bolsaňyz, edin hana berdim
Benim tanış adamlarımdan ya bizim gurumamda degişli adamlar eýär, şol kömek etjek diýip ya ýygnap böler ben anygyna ýetmän hiç zat da aýtmaýyn haçan o edilen iş aýdybam oturulana edilen wagtda ediler ol sadaka ya kömek diýip edilýär ony halka aýtmak üçin edilen akdan. Şoň üçin elden gelen kömegiňizi edin golluk beriň ol maşgala näme üçin ýok. Ýöne men şol olgun aňşyryp bilmedim de gelecekki 4-nji gün bir diýdi jumaly. Men soradym da 7 saat sanýamdy. 7 eýýam geçdi. Täp 28-ne jaýlana diýdi de. Men soňky gedek gürleşende ejeti bilen şu daşawda gitmedim öň ýani. Şonu şey diýip aýtdy da. Soňra diýdi, ýenem bir diýdi, bir juma soň aňyrsyny ýenem 2 juma şondan soňra 40 diýdi. Men utaşny deden bu zatlar haçan bolýan bolsa şu 40 günni ählimiz duýgudaşlyk günü hem diýip şo taýda kim mescit bar bolsa mescitde o aýat okatdyrsalar ya mollasy tanýan mollanyz bar bolsa şoňa tebarek çykarsaňyz ya öýde öz bilenjaňyzdan okasaňyz ya internetde bar ýazgylar şolar alyp öz öýüňizde doga töwür galdyrsaňyz ruhuny başlap elbetde gatga boldy. Ýöne men öňünden şol aýdaryn bilemde bolýarmy? Ýöne watandaşlar men özlerinden soraman o telefonu hiç kime bermäge men moral hukugum ýok. Dogry düşünüň men. Men onu hiç kimden o telefonlary gizlep saklama. Ýöne o masalan düşen ýagdaý şu. Ejesini hani alyp gitdiler dün Aşgabatda. Ol näme boljak telefonlaryny goýjakmy, goýjak galmy ol hökümet. Ol adamlar gerekmi şu şular ýa stresli situasiýa. Bu ýagdaýam barda. Ondan men häzir telefon goýsam gün maňa 50-100 adam jaň edýän bolsa olar 1000 adam jaň etjek her gün. Olar ýetişmeýärmi trubkana. Ondan hökümetem öçürürmi kadiyana olun telefonu. Onun için şu ýagdaýlarym bar. Ýöne ol maşgala halkymyzyň göz astyna saklanýar, ene obodaşlar bar, könür göçden bar, etrapdan baryp durlar, görüp durlar. Bu tarapyna töweleme, taňry arkasyna adamlar şol işler edip oturarlar. Toýuňyzda gaýsyn hemmäňiz. Hem barın oturun, hem gollu war, hem ýarlaryny hem gözegçilik edersiňiz. Näme gerek kim zatlar bar bolsa, hany men telefonum jaň edin bolmasa. Hökman birek gollu eder, kömek eder. O barada bärde gürläp oturmak gerek gel. Hany telefonum bar jaň edin. Bu ene ikinji mesele. Ýene näme aýtjakdym şu mesele bilen baglanşypdy. Onun ýene de watandaşlar şol çarjawdan maňa jaň etdiler, öýdiler şol bir tragediýa bolup geçipdir. Şunun diýdini aýtdyk da Süleyman neresi birinji hem däl soňkysam däl şolar ýa tragediýalar. Ana şol saparada bilen görleşdik şol ýemede 15-nji ýylda marada bolan tragediýany aral gurrun etdik. Indi şoňa şaýatlar bar bolsa, kimin maşgalasyndan bolanmasa gaýrat edin, bize şo faktlary ýetirin, wepat bolan çağalaryň familiýasy bilen biz ony şol ýa-ni Süleyman Eresen depterini ýazmakçy. Halkyň garşysyna edilen jenaýatlaryň bir hökmüni görkezmekçi bolýar. Onun şarjawdan geldi 16-njy ýylda tragediýa bolupdyr, pajar bolup, 4 çağı ýanyp ölüpdir. Ne pajarny kömek edipdir, ne de polisi. O barada men dogry erte bugün aýtyp beren şuň men o meseleni goýup oturmaýyn. Barany faktlary, atlary bilen bolan ýyly köçet hemmiz bar. Ola mene Süleyman neresen depterine ýazylar. Döwletiň, hökümetiň eden jenaýatynyň bir hökmüni. Indi şol biz meýilnäki 11-nji ýylda bolan tragediýa. Aşgabatly garyndaşlar biz meýilde dogallar, size ýüzlenýän. Şol wepat bolanlaryň atlaryny ýetirin bize. Kim nämen bilýän bolsa, kim maýyp bolup galan bolsa. Bu dogry düzümi gerek. Siz etmeseňiz kim etsin bu işleri? Ýurdun daşyna aklan bu zatlardan gän habary ýok, gördüňiz özüňiz. Ýöne şol nähil şol dogry kyn ýagdaýa düşen bolsaňyz, şol hökümete näme söz beren bolsaňyz, ol hökümet siziň öňüňizde ol $10,000 däl, $100,000 belki $1 milyon bergeli bolup galdy.
ol hun tölenligi däl ya öwedine bir zat berdigi däl hökümet. Ol dene şu eden jenayetin basyp busurup gömüp ýatyrmak üçin eden hereketleri. Yurdun prezidenti şular ýaly ýa-datlary personany jogapkar. Ol şu zatlaryň iň ýokarysyna duran adam döwletiň şol jogap bermeli. Şular ýaly meşwerdäki tragediýa bolanlar. Ya halkyň öňüne çykyp kellesini ýalaňyşlap jogap bermeli ýa-da wezipesini taşlap gitmeli. Ikiden meri. Ýöne şoluň hiç bersi edilmedi. Bol adamlaryň ruhy häzirem ýatyr narazy bolup. Şoň üçin diýjek bolýan adam gaýrat edin şol bilmeýli meselede de bilýän zadyňyz bar bolsa, marly meselede ýene-de kän bolan zatlar. Bu ana ýankyşy geçen ýylky Toron Topany Lewap welaýatyna näçe çağa ýitip gitdi, ölüp gitdi. Galdyryň şolaň adyny, familiýasyny, ejesini, kakasyny, ýaşan pasiýologyny, okan mektebini, şeň suratlaryny, birçiňe şol marada ýok olan şol jagadyz bar, üstüne stol bagasdy, näme, şol suraty bar. Başga hiç zat ýok bizde. Uğradyň, ýene-de bir Zenan Mogollymyň suraty bardy. Täzeden galdyryň, ýetirin bize. Biz şonu ahysyn tertipleşdirip, bolan günü wakasy, ady, familiýasy bilen şol deptere ýazmakça, soň şol depteriň esasyna da Gaga tribunalına çeker bir kanun hökümeti. Ve hem şu wepat bolarlaryň maşgalasyny değerli ve değişli derecede tölenmeli, kompensasiya bermeli var hökümet. Devlette pul tapılar bezatlary. Şular ýaly tragediýalary devlet üçün etmejek bolsa, hökümet ýerine ýetirmejek bolsa, onu biz näme devleti? Ol näme hökümeti? Kim olur? Hiç kim. Şoň üçin gaýrat edin watandaşlar. Bir ýerde bir zat bilýän bolsaňyz, gaýrat edin de bize ýetirin. Men şonu aýtjak boldum. Indi beýleki meseleler hem erte böwrün çykardyrar şu mesele barady. Ýagdaýymyza göre habarlaşyp duralım edem gaýrat edin. Ana şol ýene bir gezek gaýtarlap aýdýan şo Change.org diýen emede sahypada bar. Men häzir şonu çykyşymy aşagyny ekrana çykany alyp goýaryn, ýokary galdyryn şol komment ýazylýan ýeri. Şo taýdan giýiriňde gaýrat edin watandaşlar. Onun ýene-de bir gezek aýdýan sag bolun, ana ugradyp dursuňyz, video rolikler ýazýan kommentlaryňyz, goýýan like'laryňyz, ol ene şol Süleyman Ereseň ruhuna bagış bolsun. Ähli diýen hereketleňiz. Toýuňyza gaýsyn hemmäňiziň watandaşlar. Ana ýene-de aýtmak bir ýadymdan çykdy şol Gazagstanly siýasatçylar bilen Özbegistanyňkylar bilen görleşdim. Olaram duygudaşlygyny bildirýärler, soraýarlar näme boldy, nähil boldy. O döwletlere de ýaýrapdyr, reaksiýa beripdir. Süleyman Ereseň şu güne düşürildi. Yani tek bir gider vatandaşlar ýaýrar gider barar ahir soňra netije getirer çykarmaly netije. Ýöne ol gurban haramhor hökümetiň peýdasyna bolmaz. Ýöne şu taýda biziň hemmämiziň halk bolup arka durmamız gerek şu maşgala, şu tragediýa. Ondan şol goý Süleyman soňky damjasy bolsun niýetde şol hökümetiň halkyň garşysyna eden jenaýetini. Şonun öňküleri ta 92-nji ýyldan başlap şu güne çeldi. Bilýän zatlarymyzdan getirip bermeli misallar. Ana bappa goklan neresen men Gazarbatda ýerleşin şahyr, jurnalist, publisist, oppozisioner maşyna kakdyryp öldürdiler. Ne sana o girdirecek bolsa niýazyň ilkinji ýemeleriniň biri şol wepat bolarlar. Akmurat Şirif diýip olam jurnalist bardy. Muny KGB-niň işgärleri emeden özi ýykyldy diýip ikinji şente taýyň balkonyna nokladylar şo döwür. Ene 92-nji ýyldan gelýär şu zatlar hökümetiň jenaýetiniň başy. Ol 2002-nji ýylda 25-nji noýabrda ay oňjanyna kast ediljek boldy diýip 208 adama resmi wassalar ýene-de şonun köpräk tanynmaýan bennelere molaram gatdan alyp gitdiler han bular. Ne at galy ne sor galy bulardan diýerliginem öldüriginem hiç kim bilenok.
Ne bular bilen doğan arnasy bilen duşup bilýärler, ne bulan ýanyna halkary guramalar goý berdiler, ne Gyzyl Has guramasyn, ne Gyzyl Ýarymay guramasyn, ne halkary guramaly hukuk goraýjylar. Ýok, ýurdun içine salan hakly. Nämemiş? Bular garaşsyzmyş, bular beýtarap döwlet eken. Hany görelen tek bu wakanyň soňy näme bilen götürýär hökümet üçin. Şoň üçin şumal ýerli ýerden hereket etmeň wagty geldi, watandaşlar. Kim ederke, kim etse şol etsin, giyden oturmak gerekler. O TikTok'ta o mesaj geçip beren o yaşları da üns vermän. Olu halkın çağası däl, men diýjek bolar, zähmetkeş halkın çağası däl olur. Olun en atasy sizinki al Türkiýede ikiniň gum soğurup 5 ay gazanyp berene. Olar şol niýasyň döwründen bäri halkyň hasabyny plogurlap döwletiň gaznasyndan ýa-ni bir terek sowdasyndan ýene nämedenmi haram pul toplap para peşkeşden ýygynan zadyny çağalaryny ýydyryp geýdip bütün dünýäni ters aýlandyryp berýär. Olun çağasy. Olur goýatsyn, tapawdy ýok. Olur halk bilen, watan bilen, gelecek bilen, olan hiç ýeri galtasygy, ýylteşigi ýok adamlar. Onu olara sen nerwiňizden sarp etme. Gerekkä. Bir alymyň aýdan sözi bardy. Ýeme tenin satýarlar, ondan ýanky bir şahyrlar hem de taksiçiler şu üç topar ya üç grubu istlerini hakimede ya hükümete hizmet ediyendir diye de onlarda moral yok. Şey diýip durmuş gorkoz ya hakikatten şol dogry bolup durdy. Kim hakimede gelse şu üç topar şolara hizmet edip ber başçy bolmalydyr diýip hasap eden akla sebäp bir günüm hoş günüm ölçülerini bilýändir. Şeýle bolup durdy. Şoň üçin siz o ýaşlardan gaty görmäň, ol TikTok'da otururlar. Olun beýnesine ýöregine watan duýgusy ýa birine duýgu doşluk. Eger jinnek geldi adam ýok. Yani olar barda durmuşda nämetçi. Biz gaýtamyş olaryň berenden öz işimize tek has bähbetli bor diýip düşünýän. Şoň üçin janyňyzy ýakmaň olary watandaşlar. Bolýan şuurlukça sağ oturun, hem mäňiziň öýüňize saglyk, saglyk da görüşelim.